Şeýlekem Aşgabatda raýatlaryň teklipçi topary maksat geçirdi. Onu ýokary döwlet wezipetine Türkmen Döwlet Bilenterge Sport Institutynyň ilmi işler boýunça prorektory, pedagog alymlaryň kandidaty Hydyr Nurnaýew daraşgah hökmüni hödürleme hakyndaky teklipe garaldy. Ýylanlar en ýokary döwlet wezipetine daraşgaryň terjimekary bilen tanışdylar. Nurnaýew Aşgabat şäheriniň Injira Gandary Nakyl Ukmançylyk mektebini tamamlap, endi ýurdumyzyň ýaraly işleriň hatarına garby bolupdan soňra 1997-nji ýylda zähmet ýoluna başlady. Türkmen Döwlet Bilenterge we Sport Institutyna girmeden ola sağlyk işlemleriniň dörli idaralaryny işledi. 2003-nji ýylda ýokary okuw mektebi tamamlap Ahal vilayatynyň Tejen Tarapatxanasynda Lukman hünär boýunça işledi. 2005-2014-nji ýyllar aralygyna Türkmen Döwlet Bilenterge we Sport Institutynyň sportyň nazaryaty we usuly kafedrasynda mugallim boldy. 2011-nji ýylda bolsa B kafedranyň müdiri boldy. 2014-nji ýylda bu ýokary okuw mektebiniň ilmi işler boýunça prorektor wezipetine belenildi. Ýyla naşylar en ýokary döwlet wezipetine hödürlenýän daraşgaryň ýokary hünär derejesini, guramaçylyk ukybyny, şeýlekem zähmet söýürlük we sagdyn durmuş ýolgyny eýermek ýary şahsy häsiýetlerini belediler. Hydyr Nurnaýewiň mugallimçilik ymyny ösürmäge Türkmenistanyň ýaş neslini terbiýelemege goşan uly goşandyny atylyp, ýylanlar 2022-nji ýylyň 10-njy martynda geçiriljek Türkmenistan prezidentiniň saýrowlaryndan en ýokary döwlet wezipetine ony daraşgah hökmüni hödürlemege goladylar. Öýdegine Nurnaýew bildirilen ýokary anamçyny raýatlary hoşalagyny beýan edip, mundan berägem döwletimiziň belen sepetleri ýetmegi, mehman halkymyzyň bagtyrlygy üçin mundan berägem güýjüni we tejribesini gaýgyrmajakdygyny anandyrdy.